Gadardan tomoşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Arslan senmiň? Salam aleykum. Walaýkum assalam. Ya Arslan adyna başga biri girdimi? Sen her zada garaşýan şulardan. Şeýlem bolýar. Häzir onda şey Gudam salsalyň. Bakyjan hoş geldiň. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Salam. Ýagdaýlar goýmy? Şükür. Barmy? Var oğlum. Şuýda ben nemeni açacaktım. Şu käbir kişiler hazır neme diýer de indi toplanşyp Bulgariýan Graýsasyna gidelim yok neme edelim. Bolýardan näme üçin neme ütkede gündem ütkede diýerler türkçe. Gün tertibindäki tema ütkedi. Arslanjan häzir baky gürläp bolsun men sana söz berjek. Sesini estirgen. Awwa. Gowy estilýär sesiň. Häzir ýöne ýaňy bolmasyn diýip özümünkin senkiň ýapjak. Aýplaşma. Bolýar. Gowy estilýär. Gündem ütketdiler. Mesela näile ana konsulluk bilen dava var diýdiler, ondan dernek meselesi vardı, ýene bir zat vardı. O derneğe men neme ýalyp boldy bir kile boş wagtyň gidip barda iwi içip zadede oturýan şonky ýaly gelin mangal yapalım, gelin neme edelim. Fitçe bu dernek ýaly bolmy? Bu dernek neme iş eden oýunda? Senem için dernekteki yerlerde adamlar. Bakın. Yok dernekteki iş edeceği adamlar neme edip başladı. Kaçıp başladılar yine. Bu neme ýalyp bolmana başladı. Kızlar bana iyisi gelmene başladı mende. Derneğin alıp barışı. Dernek diýeniň jemgyýet, haýsy dernek, haýsy jemgyýet barada gurrun idi. Oğuz boyu. Yani yakında açıldı bir sene Oğuz boyu derneği. Cemgiyeti. Şu hakkındaydı o şey. Cemgiyeti mi? Yok bayram Allah'lığı yok o tayda ya. Ama indi aktif değil, olam aktif değil indi. Bayram olmazsa değil mi tayda? Yok olam değil indi. Şunun için diyen ne için tema ütkep duruyor. İnni diyen dursana dur bakacan dur bulmun. Bayram yol başladı mı? Başta yol başladı şu taya. Şu 1. Avgust'ta zaten. Häzir bayram şu tayda yok şeyle mi? Yok. Yani barda ne diýen arada sırada normal vatandaş ýaly gelip gidýär. Näme üçin? Näme sebäp? Sebäp näme? Indi sebäp şu, mesela bir adam senin ýanyňa gelýär. Döwlet baýka, men elimde şunu ýaly projem var. Timboli sen ýanyňa gelen adamam näme? Bir guramaň başyny tutýar. Näme bolsa da ulu bolsun, kiçi bolsun, bir guramaň başyny tutýar. Men elimde şunu ýaly projem var. Gelin şu iş edelim. Halktan pul soramalım diýip bir proje bilen gelýär. Sen hem onu daşlamana başlaýan. Uzaklaşdyrmana başlaýan. O son bu adam sen ýanynda hareket eder mi? Etmez, kaçar senden. Bu şu yan kardeşim ýaly kızlarma uraması vardı. Ali şon nemesi iyisi gelmene başladı bunların. Ya şu tayda benim fikrimce bu arada bir derneğe adını tutan bolup temanı ütketip dururlar. Biliyorsunuz mu? Az önce Bulgariýan Graýsasyna gidelim. Hazır sen şu aýdyşy ýaly Bulgariýan Graýsasyna toplu şekilde yörecek bol. Türkiýe sana berýän garşylygyny gör ondan soň oturdan. Türkiýe Timboli öz içinde 1000 sany problema bilen uğraşyp oturan ýurt. Birem sen galdyň. Timboli Türkiýanyň Ýewropa bilen hiç Murat Gurbanov zatlar şunu gürleýär de bunu ýaly neme ders satyp Ýewropanyň ýanynda Türkiýany bir hili neme ýaly görjek bolýarlar. Türkiýe mecbur ýaly edip görkezjek bolýarlar. Aslında onu ýaly zaty ýok. Türkiýe Ýewropa ýurtlarynyň köpüsünden nemedir? Sözü geçen bir üstün näme bolsa da güçlü, yani bir tarapından güçlürek yurt. O Türkiýany Ýewropa vatandaşyny neme etdiň zat diýip gorkuzar zat diýip hesabyny neme etjek bolýarlar. Türkiýany Ýewropa bilen bahana edip gorkuzyp bilmeýär.
politik nemelerde käbir neme girer. Ýöne Ýewropada bir sany 3-nji ýurdun watandaşy üçin Türkiye bilen arasyny bozmaz. Türkiye'de 3-nji ýurdun watandaşy üçin Ýewropa bilen arasyny bozmaz hiç açar. Ya bir ýal düşünüp görele. Yanlış mı Devlet ağa? Doğru. Doğru. Katı doğru. Näme üçin bozsun? Politik diýende näme bolsa politik görüşmeler bar o zaralarında. Şul adam üçin bolaýyn idi. Ya şu topor üçin bolaýyn idi. Şu toporun elle tutulur yani. Şu aňry bilen bozmagyna degijek elinde näme var? İşte mene şonu aýdýatynda. İkinci bir tarapdan hem hazır neme var şu. İşte Türkiye bilen Türkmenistan denk tutacak bolýar da. Näme bolsa da men öňem aýtdym. Men häziram şu arkasında şu gepimi. Türkiye bilen Türkmenistan'ı näili denk tut, ayrı tut tapawdy ýok. Ýöne biz näili bolsa da Türkmenistan vatandaşlary bolup Türkiye hökümetine borçlu. Şu taýdan borçlu. Bizi başka ýurda almaya. Bir Rossiya var, bir Türkiye var. En köp Türkmenlerin ýaşayan ýurdu bol. Biz o bir adamı tuttular aeroportda diýip reskinem etmeliler. Türkiye'de dava Bulgarya'ya göre başlayalım zaten. Bulgarya'da sana gucağa açıp oturanok. Kim Bulgarya'ya göre? Yani yakında şu neme kimele? Nur Muhammed diýdi nemede geçen çıkışında. Nur ışka çıkışında Bulgarya'ya görelim diye mi? Ya emmemiz bile Bulgarya'ya yörelim Türkmenle Türkiye'ni terk edelim diye. Şimdi Bulgarya Türkiye Grekse yeni önkisi alı öz sınırına neme serkedine saldat toplamana başladı. Yo men neme düşünmedim logika. O taýyny berkleşdirmene başladılar. Näme üçin Bulgarya'nın terkedine yöremeli? Şu indi Türkiye näme Murat Kurbanowy kabul etmän üçin Türkmenlere berde Türkmenlere Türkiye kömek eden okmuşsun. Şoň üçin biz aňyra terk edip gitmelimişsin. Belki Türkiye'nin başka bir planı vardır. Belki başka bir adamı Türkiye Türkmenistan'ı başka bir yerine destek berip oturandır. Onu nereden bilecek? Şu bilmäge gerek barmy? Bilmäge gerek bolmandy. Zaten Türkiye hökümeti näçe gezek ipucu berip aýtdy. Sizin diýdi el bilen tutara bir zadyňyz ýok diýdi. Biz size diýdi näýle Türkmenistan hökümetinden vazgeçip nemedip bilmeýse aňyrda oturan adam näme bolsa da Türkmenistan prezidenti bolup görünýär. Türkiýeň prezidenti Erdoganyň geňeşdarlarynyň biri gyzylanma jemgyýetiniň ýol başçylaryna umumyň şol jemgyýetiň öňde barjylaryny çagyryp gürüňdeş geçirenine aýdylan zatlar häzirem ütgemede şol zatlar, şol hakykatlar şeýlemi? Ýa. Soňam şuna bir zat aýdy. Näzir mesele haçan bolupdy? Siz onu bilersiňiz belki. 2013'te mi bir sany neme aýal maşgala diýeň Türkiýe'ye bir aýyň içinde 5 gezek mi 4 gezek mi giriş çıkış edýär. Näme etdiler? Aýaly reski gözaltyna alıp soruşturma yaptılar. Sen hayırdır bir aýyň içinde 3-4 gezek gelip gidýän niren agentsen, nire işleýän zat diýip tutupdylar. Ýadyňyzda mı şo? Hawa. Ýadyma düşdi. Amerikan vatandaşı tözlem şu aýal. Iň soňunda aýalyň ölüsü tapyldy bir ýerde. Ýadyňyza düşýärmese baýa haberlere zada çykypdy. Indi Murat Kurbanowyň özü näme diýär? Men diýär 20 ýyldan beri gelip gidýän Türkiýe'ye diýär. 20 ýyldan gelip gitsin o öz şahsy meselesi. Ýöne men diýjek bolýanym bir aýyň içinde köp gelip gidip dursaňam kaýşy göze düşýän-de hökümet bolarak her ýurdam öz ýurdunyň ahraýat etmek üçin hereket edýär. Şol nemede dokument menne baş, o dokumentin türkçesi aslı baş, o dokument bilen men nemetdim, gyzyklanyp gördüm, okudum, tanış boldum. Nemede de aýdypdym.
dünkü efirde daýdypdym, ýadyňa düşýän bolsa. Şo taýda sebäbinem neme diýe? Sebäbinem düşündirýär şol. Näme üçin çoň gadagan edilendigini girişini? Baky. Onu menem neme etdim gerçi. Gördüm de ne yani de käbir zatlar mesela men düşünüp bilmedik nemelerim var. Bizim mesela hiç kim gat görmesin berde men öz görüşüm aýdy otel. Mesela şu taýda neme var? Näýle aýdym size? Şu 1 sentýabrda tutulan 10 kişiden diyelim. Hemmesini kalkıp da neme Murat Kurbanow'un ya da ne bileyim bir Türkiye hükümeti özü koy veren ýaly edip ya da hiç Türkmenistan şunu ýaly daşarda şunu ýaly işlep ýören adamlary çıkarman ýaly edip hereket edýärler bilýäňizmi? Ya şolara kömek edilmedik ýaly. İnsan hakları kuramasından zaten kömek edilmedik ýaly. Çıkıp o taýda neme var? Akbiýe safar çıkıp o bir çıkışını izlendiriz belki Murat Kurbanow'un gorkok geldik erzifim gorkok zatı. Mesela bu zatları bağışla seredemok. Hiç birine seredemok. Doğru mu ayda? Seredemok. Bir gün belki seyredersiniz ama uğratsam seyredecek değilseniz uğradı olmazsa. Kavuta berde yok seyredecek değilseniz. Kavuta berde başkaları iş etmen ýaly edip görünýär. Bilýärmi? Görkezlerler. Ha o. Kahraman fabri var olun. Olun kahraman fabri var. Oysa şu taýda her sekund her minut kahraman şonça kahraman bilenem hiç taýda edilen oklar. Yo, şu taýda men diýjek bolýanym. Ýaljak zat edilen oklar. Şu taýda diýjek bolýanym, şu tutulan 10 kişiden neç sanysyny geldik erzif çıkardı. Mert bolsa çıkıp aýtsynlar ana. Geldik erzif çıkardymy? Awa neç sanysyna jaň etdi geldik erzif. Neç sanysyny nemetdi? Amerika jaň etdi, Türkiye hökümetine jaň etdirdi. Neçe kişi bilen telefon nemesi boldu o taýda, kontrakty boldu. Näme üçin gelmem durup geldik erzif bir hil nemetip görkezdiler, men şoňa hayran galyp otyrdım. Kamuta hiç etmedi. Buradan pul islämesin diýenlerlerde. Pul berdi diýenler. Geldik erzif pula ihtiyacı yok, onun ýaly materialdan ýöne. Yok da beýleklere pul gerek. Şoň üçin. Buradan diýen pul islämesin. Hani plan yerden alan pulundan birazcık bir de berzat diýmesin. Diýip pikir edenlerler belki. Ay, bilmedim devlet ağa. Şoň üçin käme hal diýäme, özmem diýende şu bolup oturan zatlar görýän interesan zatlar çykýar orta. Soň aýdýan haýsyna ynajak. Yo, yaman gülkünç. Yok, şu taýda 10 kişi durun indi devlet ağa. Şu 10 kişi hatta içinde geldi. Ya gülesi gahardan gülende geldik erzifin çıkaran adamla özleri çıkıp geldik erzif yamanla otyrlar ya bir kile. Ay näme diýeninde. Näme diýmeli? Näme diýmeli? Men geldik erzifin çıkaranyny bilemokdum. Geldik erzifin rol oýnandygyny bilemokdum şol işte. Geldik erzifin rolu var. Ýöne biz bu dereceye düşmeli millet däl o hiç olmanda şu taýda aýdyp bilýän ya Tanrı ýalkasyn hiç bolmanda geldi Tanrı ýalkasyn senden hiç olmadı telefonda elinden geleni ettin senem diýip bilýän hiç olmadı. Ben onu geldik erzife aýtmalydy ya aýtdy aýdama prosta kim bolanda mesela kim bolsa da mesela şu Arslan diýen ya şunu diyelim mesela. Şu nemetse de şoňa da aýdylmaly zat şu mesela. Arslan Tanrı ýalkasyn şunu ýaly etdiň diýip. O yok gaýtam üstüne de bavit edýärler. Sen şulara näme diýjeğindi döwlet aýdan? Yok siz siz özüňiz bilýäňiz. Siz özüňiz hem şu başta gurulan bakaly siz özüňiz hem şoňa gowy seretmediniz. Ýöne men şonda da golda ýatym şo guramana. Yanlış mı? Daha şu 1. Awgustdan dur. Ol gurulmazdan öň. Maňa bir zat bilelikde edeliň diýip ýüz tutmadyňyzmy? Olamdar. Ýüz tutduňyz. Şonda men näme diýdim?
Wagty däl idim. Wagty däl. Hemme zadyň taýýar bolmaly. Özüň taýýarlykly bolmaly. Gowy ykjam komandaň bolmaly. Bir işe başlan wagtyň, mene ýalňyş aýtdyr, mene başarmadym o diýmeli, sebäbi bir işe başlasaň soňuna çenli gitmeli baky. Şol zatlary düşündirjek boldum. Käbir adamlar düşünmedi, düşünmek istemedi. Gyssanly, howlukdy. Soňam gitdi özüni başga adamdan gujogyna atdy. Näme boldy? Hiç zat. Men sakkal goýberjek baky. Sakkal goýber ýakşy. Yok, sakkal goýberjek. Belki men sakkal goýberenden soň diňlerler. Bilýän? Keramat sakkalla bolsa diye geçini başına täze ederdi adamlar diye. Hawa inni sen bu ýagdaýlar nähili baka berýän baky. Men şoň üçin hiçbirine men geçenlerde hatasız bilen gürleşende näme diýdim? Ey mene diýdim, inde hiçbirine inanamok diýdim. Şu zatlarda uzaklaşjak diýmedim mi? Ýok, uzaklaşjak diýdiň de edil bular ýaly edip aýtmadyň da sen maňa. Şu zatlar uzaklaşjak bu işlerden diýdiň menem sebäbini bilmän galym. Näme boldy bu waka diýip. Aynen şular bir-birinin sırtından bıçaklap yoranlar görende näme diýjeginde. O prosto primer bir zady gürüň beren. Ne Azat Hayitbayev. Men o oğlanı sylaýan, o ajen ýapgas gowudur. Mesela sebäbi näme üçin onu övüp ya da bir zat edip aýdamok. Yerine göre kellesini işledip hereket edýär. Onun üçin men onu sylaýan. Şunu ýaly bir zat var. Azat Hayitbayev käbir teklifler etdi. Azat Hayitbayev çıktı, ayrıldı, indi teklifini etti, görüştü, zaten mezat geçti, şokolad. Ayrıldı, Azat Hayitbayev'in yanında gürleşili oturulan adamlar yankıla, gidenler soňra ýaly diye, bu adama inanmalym, çakal bu adam diye. Sen adamı tanaýanmy? Yok, nerden onda onun çakallygyny näme edip bilýän, baka kesip bilýän. Sebäbi özü şagal, şonu diýäniň özü şagal. Ogrum özüne sor, orrumsam özüne sor diye. Şol hemme ogry orrumsa ýaly görnýär. Olam şagal bolansoň. De asıl men şo taýda oýanmağa başladym. Sebäbi näme üçin? Azat Hayitbayew näme etse biraz dokumentan etjek bolýar da işini. Hakikaten dokumentan iş etjek bolýar, bir zatlar etjek bolýar, elinden geldiğine çende. Şu taýda diýjek bolýanym de Azat Hayitbayew belki istemenen bolup bilerler. Ona da isat diýip bilemok. Yani yüzünü aýdyp bilersin mesela. Biz sen bileni işleşek geldi. Sen o taýda bolýa diýip arkasından ama çakal bu adam ýene bir zat diýmeýär ama olan bir insanlyga gelişip duran bir zat däl yani. Ya bu toşnusyny biz nemede yaşadık. Siz özüňizden bilýäňiz, gowy bilýäňiz. Näme şo? Gyzyl Alma derneğinde guramasında. Şolam şunu ýalyty. Başta sen bilen gowy näme diýerler, biraz görýärler, biraz kellerek, oputnarak biri çıkdyňmy? Yüzüňe gülýärler, arkandan diýerler, "Maňa inanmalym, ýene bir zat diýip halka ýamanlamana başlaýarlar." Baky. İş edip bilýän, kellesi işleýän, tejribeli adamlary uzaklaşdyrsaň, daşlaşdyrsaň, göwnüne degseň, kim bilen işleşek? Özüňe men hiç zat edip bilenok mesele. Onu bu jemgyýetçilik işi nähili ýöredilmeli? Jemgyýetçilik işi diýmek bilelikde edilýän iş dämi? Döwlet ağa, men şu karara geldim. Ben kararım şu indi. Net bir karara geldim. Şu, men gördüğüm, öğrendiğim, bildiğim, içinde yaşadığım, geldiğim karar şu. Her safarında berden çıkış ediyorlar, bırzat ediyorlar. Türkmenistan'dan biri basılıyor ya türmeye gidiyor. Bulan men gelen kararım näme bilýäňiz mi? Açık aýdym şuýda. 1 aprelde 1 Berdimuhammedow öldü diýip çıkaran makallary. Kim basıldı türme? Akçanur Berdimuna bilen aeroportun başlygy. Biram aeroportun işçilerini polna değiştirdiler, ütgetdiler. Şu videolar çıkış edende görün. Anonim bir şekilde
neme Strelka görkezýärler. Strelka näýlinde onu türkmençesinden men bilemok. Strelka görkezýärler. Şul adamlar Ok. Ok o işareti. ok görkezilýär. Şul adamlar Türkmen prezidente karşı iş etjekler diýip aradaky tesadüf eseredin Berdi Muhammedow hem olary barmagy bilen goýany alýa türme basýar. İkinci sapar ikinci sapar öldü diýip çıkarılanda kim gitti? Müllükif. Sen näme üçin bilýärmi? Müllükifin içinde näme bolsa da birazcık o seretme Müllükif o prezident ahran edýät, goraýat, näme edýät, prezidente biraz ýalakalyk edýät, ýöne içinde bir iki yerde aydan gepi mışmışan bar onun. Prezidente karşı hareket edecekliği hem var onun. İkinci safarda da Müllükifi yamanlap çıkış ettiler. Yamanlap derler video arasında Müllükif'in adı geçti. Ne oldu? Müllükif türmeye basıldı. İşten ayrıldı. Gitti türmeye basıldı. Ondan bular Berdi Muhammedow'a görkezme berýärdi şeýle mi? Menin gelen kararım şu. Kim näme diýsin sebäbi videolar içinde adam satılıp otur. Çıkışlarının içinde he? Gepin arasında, sözün arasında. Evet. O profesyonel bir şekilde adam satılıyor. Sen ne biçim tesadüf değil bunlar devlet abi birazcık analiz edip kelime işledip oturup seyretsek adam otayda bir video diye çıkış ediyor gürleyebilin 2-3 günden son otaydan önemli bir vazifedeki adam alın veriyor işine son veriliyor. Bakay. Şular ýaly bir zat bolup bilermi? Ini Sovet döwrüne ardaçylar bardy, bilýän bolsaň. Bir adamyň aýagyndan arda ýazyp ýatyrlar bilýän. Şeýdimem adamlaň ömrüni kül edýärlerdi, wezipeden aýrylýardy. Meselen bir wezipe özüň ýa öz adamyň tanyşyň eýelesini isteseň, şol wezipede oturan adamy aýagyndan arda ýazyp aýrdylýardy. SSR döwründe. Bolam şol häsiýet belki Türkmenistanyň içinden zakat gelenler. Müllükifin yerine geçmek isteyen bir gayret edip bir şol ýaly aňyrdan bazat etseňiz, şonu aýyrsalar yerine men geçeýin diýen bolaýmasynlar. Ya indi seredik açık gürleyin. Mesela men Kalmıraz Soýunow Saparyklyňfa menki ýaly garşy adam ýokdur. Ýöne men o taýda nämesine garşy bularyň görüşlerine, etjek işlerine karşı. Onu su için karşıtım ben. Indi men bärde hazır käbir kişi düşünmesin. Ay bu geldi däne birden bir Saparyklyňlar ya da Kalmıraz Soýunow bir hili goramana başlatyp. Men goramok. Meni diýjek bolýarym şu taýdan size misal alaýyn. Saparyklyň bilen Kalmıraz Soýunow näme sebäpden ýurtdan aýryldy we aýrylanda näili dokument bilen aýryldy. Siyasetçi diýip we ýurtda bardyranoklar diýip aýryldy. Indi bärde döwlete düşünün beýlekilere häzir şu aýdan misal alanlarmy siz özüňiz düşünendiriniz kimler? Bular näile aýryldy? Öz isteği bilen aýrylmadylarmy ýurtdan? Indi näme bolsa da bärde häzir kimin awraý biraz güçlü bolýar? Saparyklyň bilen Kalmıraz Soýunowyň awraý güçlü bolýar. Sebebi onlar siyasi nedenlerden ayrıldılar yurttan. Ya beylekiler neçe yıl yaşadıktan son yurttan öz istekleri bilen ayrıldı. İndem çıkıp ne medyala karşı verdi. Ayrılanların birine maydayın Rusya'da Daça'da yaşap öğrendim. Daça'da. Bu neme Daça var ya, neme diyeler jurnalistlerin yaşayan Daça'sı. Hükümet Rusya hükümet tarafından belirleyen Daça. Indi näili garajak buna bir açık ya aňyrda zorluk çek ya. Mesela Kalmıraz Soýunow bolýar, doludur ýene bir hili nemere gylyklar vardır ýöne näme bolsa da zorluk çekip bir yere gelen adam. De misal ikisinden geçtirmeli bolýanda zorluk çekti. De Akbey Sapar'a gelelim. Akbey Sapar Rusya'da Daça'da yaşanda durumu gowy ýagdaýam gowy, emezat gowy. Jurnalistler, yazıcılar Daça'sında yaşadı.
Sizin için bir hildi değil mi? Ya, tim bolly yaşanda açasam neme değil mi? O Rusya hükümet tarafından verilen de aça. Şuları bir araştırıp görmeli de. Size tesadüf mü ya da bana mı şonuyor geliyor? Ya ben kelleniydim ya da hiç kim gözler yok şular arkasında durup. Bak sen bu maglumatları hayda jurnalistdan aldın. Ben jurnalist ama şoları tanıyan bilyenlerden alandırım. Belki de bizim hem gözlerimiz vardır bir yerlerde. Täsin. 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 Inni sen aýdýan hawa şo ýaşulyň diýen nemesi var. Syýasy tejribesi. Meselem täze bir Türkmenistan gurjak kurduk diýip berler. Kurduk aý on etdik, men etdik. Sen pikiriňe görä bir halat edilmeli döwlet durka täzeden bir döwlet Devlet abi yekeceğim. Siz gürle verin ben hazır. Sesi yapayım. Zarya'da koyacak telefonu onun için. Siz gürle verin. Ben eşitip cevap vereceksin. Böyle. Inni sen şol tejribeli Arsanjan sen garaşdyrýan bagyşla. Häzir terror nemetjek şundan soň gurrumy sözüne watyn taňa berjek. Inni sen şol ýaşullar tejribeli şolar kynçylyk çekdi, etdi, beýtdi diýende. Häzir şolaň edip beren ýa etjek bolýan işleri meselem hawa adam garrandan soň çagaýaly bolýar diýe. Olam dogry. İçi gysýanlar nostalgiýa, watan üçin, ýurt üçin elinden näme gelýän bolsa şonu diýe, olaňam elinden şo gelýär. Diýen bolsaňyz, diýenler bar. Olam dogry, oňa da goşulýar. Ýöne men pikirime görä şo ýaşulyň ikisem, şoň töweregindäki adamlaram hiç hili ýurdu düzeldip biljek, ýurdu düzeldilmäge, oňordulmaga, dikeldilmäge gatnaşyp biljek, şo taýda bir iş bitirip biljek adamlar däl. Näme üçin? Şu adaçenni eden, şu adam edip beren gurrunlarynyň hereketlerinden ýola çykýan boly. Fantaziya erteki yok men ina täze Türkmenistan gurduk, on etdik, men etdik. Sen kim? Şimdi Devlet abi ben düşündüm sizin açacak bolýanyňyzy birazcık bolsa da. Şu olan edenler komple yanlış. Zaten 4 kişi bilen täze Türkmenistan gurulan bir peýdasam yok. Sen berden ekrana çıkıp gürläp aňyrdan ama biz ýurda baralım bitirjek adamlarymyzy bilýäs diýip gürläp oturanyň peýdasy ýok. o belli zaten. Ondan soň ýakynda olaňa men diýen käbir zatlar bilen düşünüşmeýän şolan diýip sebäbi yerli ve milli. Bu yerli milli gürrüňi orta çykdymy döwlet aga o ýurt bolmaýar hiç ýaçana. MI2 yerli ve milli istihbarat. Sen uje adında onun yanlışın var. Adında milli istihbarat diýip oturýan. Türkmenlerde istihbarat diýen söz ýok. Şoň üçin diýende. Antogulluğu değil mi Türkmencesi onun? İstihbarat değil mi? Antogulluğu. Yerli ve milli. Yerli ve milli gürrüňen bu bilýän bolsaňyz şunu yerli milli gürrüňi orta çykmana başlady mı ol adam ya kelleni ýipdir ya da böyle özü diktatorçuluğa karşı nemesi var, hövesi var. Yok. Yerli bilen milli sözü ikisi birda da ikisini ýan-ýana aýtmaga gerek ýok, bil aýtmaga. Yok, ben diyecek olan yerli milli düşünüp oturanyňyza. Ey Hudaý, näme diýin? O adında uje yanlışı var, adında yanlışı var. Haýdyny eli bilen tutjak, eli bilen tutarýar zat ýok, hemmet virtual abla. Şoň üçin
Ay bilmedim Devlet abi, biz bu şekilde gider durarız hala kan vaqtalar. Ştaýda ýene bir gowy tesir bar bakay. Şoňa jogap bersene. Bakay, onu edýän kiçijik kabinetde oturan iki sany milleti başga adamlar. Milli kowy aýryp gönümel duşmany çakyýy goýdular. Näme üçin? Mırjyny çykaryp terin etmek üçin. Düşünemek, sen düşünýärmiň näme diýende? Neme diye bu Hram filan neme var ya, şu iki tane Yevrey. Şoları koydular diye, olaram diye Karaçı Berdimuhamedov diye el içinde tutup işlem etmek için diyendir de. Bu yanlış benim fikrimce. Ben buna kendim inanamok. Bu zat bana neme geliyor. Uçundurup geliyor sebebi. İki tane Yevrey böyle indi. Dünyada Yevreyler ticari yönü bilen alıptırlar indi. O tarafına isat neme demok. Görüşüm vardan yönü o iki Yevrey Berdimuhamedov korkuzup oturan zada on yıl zada inanamok. Adamın içinde hövesi bar bolsa, öz yurduna karşı bir söýgüsü bar bolsa, 2 saat değil 25 saat gelse de şu yine öz bilen ne der, öz yurduna karşı, öz halkına karşı hareket etmez. Onun özüne de bakana gerekti benim fikrimce. Marcus Aurelius bir zat ýazýar. Inni gepin gerdişine göre şoňa da jogap bereli. Arsan gitti, bolmasa Arsana söz berjekdim. Marcus Aurelius ýazýar. Yer suw reformasy baradaky aýtýan zatlary, köp zatlar dogry, men ykdysadyýetçi, köp pikirler dogry. Şonsuz ki işler çözülmeye, reforma edilmeyen halka çörek berip bolmaya. Näme pikirde sen şunu? Şunu ayt, ondan men Arsana söz berjek. Söyle o tarafından käbir aýdýan nemelerine menem oňa neme demok ben, garşy duramok. Halkın peydası bolacak bir zat da, baraj sonuçta Türkmenistan 70% çöl bolan üçün o zatlara koşuluyor. Yani berde sizin bilmediğiniz bir zat vardır. Olam näme? O hani geçenlerde bir neme çıkıp da devlet list o näme adamlar adı yazıklı list zat diýip gurrun edipdi ya. Ene şonu alıp bir zat var berde. Hökümetin başına biz gelse karoçu gideceği adamlar var otayda. Vatan dönüğü deyip, yine bir zat deyip, şunu alıp ortadan kaldırılacak, onlara karşı gelecekler var. Yani bunlar demokrasi tarafından nemetecek bolyalar ya, yani birinci öz ortada onlara karşı çıkıp bilecekleri ortadan kaldırıp sonra nemetecekler. İkincisi hem şu arşiv aşak diyen muhabbetler. Ben o zatlara koşuluşmayan. Senem için arşiv aşak diye onda sen arşiv açsan birinci öz neme grehin hem çistilemeli bolyanda otayda elinde bolan bir zat bolýada. Ýöne arşivi şunu alıp aşak diýdi. Ya ikinci bir zat var, eğer özlerinin aýdyşy al hökümet demokratik diye her kim öz işini etmeli bir hökümet kursa, onda bular arşivi hem hiç kim açtırmalı da, onda gelen Milli Howpsuzlyk Guramasy arşivi açtırmaz bulara da. Otayda devletin hem gizli nemeleri var, görüşmeleri var, zatları var. Sana gelip de otayda käbir kişiler mesela anonim atlar vardır, anonim yurttaşındaki firmalar vardır. Bulan atlar ortaya çıkmalı bolýada. Yok, bular birinci arşivi açıp polna içerisini temizliğini edenden son demokratik yurda geçecekler. Birinci otayın işini bitirmeli, ondan sonra. Bakay doğrumaysam şu İstanbul'daki täze açılan Oğuz boyu cemiyeti derneği bilen bağlanşykly edil gazalanmadaky ýaly şowsuzluğun gaýtalanmagyna gynandım hakykatdanam. Näme diýin? Ay men öwreşdim. Men öwreşdim Döwlet abi. Maňa normal gelýär öwreşdim. Umyt edýän. Ben aýtdym ha, biziň sakkalymyz ýok da, şoň üçin hem dinleýän ýok. Bir adam bir gezek ýalňyşýa, ikinji gezek ýalňyşda ýa ol ýalňyş däl. Bu dünýäň hemme ýerine ýöreýän bir kada. Adam bir gezek ýalňyş bilýär, ikinji gezek ýalňyşda ol ýalňyş däl, hata däl. Hemme kişi ýalňyş bilýär, bir gezek ýalňyş bilýär.
Ýöne şol bir ýalňyş gaýtalaýan bolsa, Hem kimin yığına edilýär, maslahat edilýär, hem kimin nemesi kararyny dinlälim zat diýerler. Ýöne şo taýda näme üçündür 20 kişi karşı çıkýar bir zat etmene. Ýöne 2 kişi diýeni bolýar. nirde? Onda şu nemede Oğuz boyu kuraması bolsun, ýene bir zady bolsun şu. Derneği diýende. Ne şu onda mesele. Onda maslahat edişip oynayalım, toplanışıp alada kalmana gerek yok. O 2 kişi näme diýse edivermeli, onda näme gerek? Onça adamı toplap ortada günden zaman yitirip zaman kaybına uğradıp. Neme Arslana söz verecekdim, şoňa kıskaça jogap bersene. Baky, bir aman meredip döwlet baky näme üçin goňşy döwletler halky, ýagny türkmen halkynyň arkasyny tutmaýar, rejimi gorlaýarlar. Näme düşünmedim, näme diýe? Sen düşündiňmi şoňa? Abi düşündüm de ama devlet yan aytdı ya, biz mesela Türkiye bile senin arkanı tutmaz. Sebebi den bolsa da başta oturan adam o yurdun prezidenti şeklinde oturaz. Hükümet o. Düşündüm.